Marda Garagum derýasynyň joşup hanasyny ütgeden bölügini yapmak tynançyklary dowam etdirilýär. Bu işlerin çäginde döwlet edaralarynyň erkek işgärleri Türkmen galanyň 3-nji atly tebitine ýatymlyk ugradylýarlar. Olar gosmaçy hak tölenmezden mejburi işledilýändiklerini we iş şertleriniň yaramazdygyny aýdýarlar. Türkmenistanda ýanwaryň aýaklaryna aýrylaşan Asy Tuğwa ýurdun çäginden geçýän Amy derýada we Garagum derýasynda buzluklary emele getirdi. Soňky günlerde Howanyň maýlap buzluklaryň eräp başlamagy bilen Marinyň çäginden geçýän derýa öz akymyny ütgetdi. Häkimetler ilatly nokutlary suw almak hupynyň bardygyny duýduryp, böwsüp çykan suwuň öňüne almagy çalyşýarlar. Mary vilayatynyň tas ähli döwlet edaralarynyň erkek işgärlerini 4 gün möhlet bilen 3-nji stansiýasyna ýatymlyk uğradýarlar. Her gün 10 awtobusy işgärlerden doldurup iberýärler. Häzir ol sebitde birden-kä 1000-den hem köp adam zähmet çekýär. Diýip ýakynda bu tebitde nowatçylyk çekip gelen mugallimlaryň biri 3 fevralda habarçymyza gurrun berdi. Ol baran pursatlary ellerinden mobil telefonlarynyň alınýandygyny we günüň dowamında diňe ýeki gezek ýakynlary bilen 1-2 minut gurulmagy ruhsat berilýändigini aýtdy. Onuň sözlerine görä, derýanyň böwsen ýerini yapmak işleri gizli gündiziň dowamında alınıp barylýar. Biz haltalary gumdan doldurup olary derýanyň böwsen ýerine zyňýarys nowat her 4 sagatdan çalyşýar. Häkimetler kenaryň boýunda durup diňe gyýgyrýarlar we buyruk berýärler. Olar gijesine sebiti terk edýärler. Bizi bolsa gije diýmän, sowuk diýmän işledýärler. Iýmet ýagdaý hem juda yaramaz. Bişirilýän naharlar ähli kişä ýetmeýär. Şol sebäpli onuň mukdaryny azaldyp paýlaýarlar. Öýe jaň edenimizde kimdir biri bilen iň bolmanynda çörek uğratmaklaryny soraýarys. Dip anonimlik şertinde gurulaşan söhbetdeşimiz aýtdy. Ol derýanyň ütgän akymynyň suwunyň çöle göýberilýändigini, şol bir wagtda suwuň böwsen ýerine eýýäm ençime gün bäri ýapyp bilmeýändiklaryny sözüne goşdy. Bu sebite büdjetçiler bilen birlikde polisiýa we ýangyn howpsuzlygy gullugynyň işgärleri hem ugradylýar. Bu ağırlykda Garagum derýasyndan Marinyň merkezi sebitlerine akýan suwuň mukdary hem gün saýyn azalýar. Habarçymyz derýanyň käbir ýerlerinde suwuň arık derejesine çeline azalandygyna hem üns çekýär. Häkimetler Garagum derýasynyň goloýunda ýerleşen hujuluklara öýlerini wagtlyň terk etmegi tapşyrdylar. Ýöne resmiler olary ýaşar ýaly wagtlyň jaý bilen hem üpçün etmediler. Sebit ýurt resmileri Seýledi Berk döwlet gözegçiligindäki metbuat seristeleri bu çärler barada açaçan maglumat bermeýärler.